السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك والنورك إمام المتقين سيد المرسلين شفيع المذنبين سندنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همّن طاعات وإبادت لنذي صالح أمل لنذي تمسن قزغن هوالرنا قزغن جيجلرده دمق هوادا Hak Resulullah'ın şirin yaşayışından ve almalı derslerinden eştersip de gecen yarınına taşımdalı oturmak, Huday Teala hemmenizden kabul edip de dünyanızı, ahiretinizi avad etsin inşallah. Pek Allah vatan emniyet, yurda vadallık, parahatçılık, nığmat bolçuluk, ulamalarımız ve milletimizin ağdı birliğinden ayırmasın inşallah. Bir gecede de inşallah Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın 61. yaşında Medine-i Münevvere'ye barandan 9. yıl Hicri kamarida 2 bolon vakıa hizmetine de yetirer. Allah Teala koklöse inşallah inniki hefteden Cenge Tebuk avvalinden başlar inşallah. قدم وفد بهراء من اليمن وكانوا 13 رجلا فانتهوا إلى باب المقداد البهراوي رضي الله عنه فرحب بهم. Önkü zamanlarda 30 ilminden odal Türkmenin içinde de insanlarda bir-birini katnaşmak, barışmak, naharlardan qalanını iyi vermek, ya bişiren naharı kærrak bolsa hemsayalarına iyi vermek, ya doğunlarına iyi vermek ve bilahire insanların yaşayışında süyücülükler bolayanmış. Alım ve ovadallık ve kompüter zamanında cayı ve sahtımanı ovadallap da yaşayışlardan bereket ayrılan zamanına yaşap veren Müslüman doğan qavcette qulağız. Alım evesi yüşüp, ovadallık evesi yüşüp, daru sazi evesi yüşüp, sahtımanı fezişkan evesi yüşüp, dünya oyunca alım evesi yüşüp, ovadallık evesi yüşüp, emme dünya yavışmak ve bakilçılık ve görüpçülük bir-birinin ayağından asılmak köfülüp de bil ahira adam adamdan bidar, adam adama yürü avimeyen günmevünne biter olup bariya şu vernamalar. Günmevün her kim özüne olup bariya. Kıyskaca kefişin bir bereketçilik bolonu sonunda. Emme kıyskaca Peygamberimizin yaşayışında bir pispelçilik, bir mehabbet ve ovadan keramatları keyif edip dinlep ders alsana. Yemen'den Behra diyen tayfa, Yemen'den 13 nefer dayav adam
Medine-i Münevvere'ye gelipdirli musulman olmadan çirim. Kimin oyuna mihman olupdırlar? Hazreti Miqdad radıyallahu anh. Hazreti Miqdad'ın da asliyeti Yemen'nin. Hulatı şoň oyuna mihman olupdırlar. Hazreti Miqdad radıyallahu anh buları hoş gelin aýdyp, buları öýde goýup, jaýlaşdyryp, mihmanlaryny täbil alyp, ve qaddama lahum jafnatan min hays min tamr ve samin ve uqut. Ulukun mecmani çorbadan doldurup öwlerini goýupdyr bula 13 nefer adam ha. Peygamberimizin özünün de bir mecmesi varmış. Ey cemaatler, ey musulmanlar. Şumahal ulukun toylarda hurşy getirjek bolup 3 nefer 4 nefer bolup ulukun jamlar mecmeleri götürmeýärlimi? Şu jürek Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın özünün de bir mecmesi varmışdyk. Şoňa nahar goýulyp göterilmeli bolany 4 adam üýşüp götürmeli bolýarmışdy. Hamana mihmanlaryň arasynda goýulsa, şaýat 15 ya 20 nefer daşynap nahar ýyp bolmaly bolsun. Bir mejme de gadim türkmeninki bolýardy mejme. Üýşüp ýylýan ulukon tabakda. Şu mahal tagriben ulukon sinilen ulukon hili bolýardy. Käse dikmes çay çekilýän sinilen. Ve her hal Hazreti Miqdad bilen öwünni ulukon jam mecmen doldurup çorba goýupdyr. Peygamberimizin de gowurýan nahariş çorbamışdyk. Çorba diýänimiz suwa ya zeytun ýağı ya meske ýağı, kere ýağı, süýtden alınýan, gatykdan alınýan, süzmeden alınýan kere ýağı, meske ýağdan hurma, şo nahara çorba atylýar. Meske ýağı ya zeytun ýağı, bir miktar su we burçdan Arap tevabilli we diye adwiye jatdy Peygamberimiz köpler gowurýanmışdyk, naharat ýanmışdyk, sarby goýaly burç ýanyk Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam az källigini bilmedik, Peygamberimiz attyrýanmışdyk öz naharyna. Ine sadece çorba, türkmen muňa dograma çorbada diye, gatykly çorbada diye bir süzme ya gatykda bir miktar goşup bulap bäre alamaly. Et atylsa bir eme wagt alýar, et atylmady şo durşuna gaýnadyp 20 daga yarım saata bol ýetişýär. Ve her hal şol Hazreti Miqdad hurma, yağ, sucat ve bir miktar süzme katık koyup çörek doğrap öwlerini goýupdyr. Mundan gönenip ýitdirler ve qarlaryny doýurypdyrlar. Waruddatil qas'a ve fiha şey'un fajmi'a fi qissatin saghira fa ursila biha ila Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ulukon çanak, ulukon mecmeda o mihmanla nahary ýenden soň oň içinde bir miktar galypdyr nahardan. Onu öýesine amana aşaýa geçirilipdir. Onu sirip, owadallap alyp bir gişejik gaba goýulypdyr. Az galypdyr da nahardan. Şu mihmanlardan galan nahar haýynlyşy. Pespelçilik barmyşdyka insanlarda. Destini horde diýer ýalle ellegen nahar haş. Muny kime bermeli? Hak Resulullah'a iyi vermeli ha. Alemin tacı ha. Muni qalan nahari bir gişecik tabağa koyup, sığacak tabağa cama koyup, muni hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'a iyi verdirler. Ve huve sallallahu aleyhi ve sellem fi beyti ummil mu'minin Umme Seleme radıyallahu anha. İnimiz Umme Seleme'nin öýünlenmişdik şonda Peygamberimiz. Şo wagt otokda her kim bağ bolsa yankı galan nahardan bismillah diýip ýene üýşüp ýitdirler. O Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam inni muğjize bolsun, kudret ve keramet bolsun diýip ýene mundan galan nahary ýene de öňkü öýe ýiberipdir. Kimin öýi? Hazreti Miqdadyň öýi. O Peygamberimiz aýdypdyr, şu nahary ýene mihmanlar iýsin, amana akşam ajgallaryna, erti ajgallaryna. Ýani şu nahar şu mihmanla ba wagtda seri tökünjek däl we birde faset boljak däl, harap boljak däl. Ýoksa ýaqçal ýa frizer ýokda, onu sowutýan deska ýok, o wagt sowudyp faset bolmar ýal hamana saklasyn bir miktar. Emma Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýene şu nahardan galanny özi we ýanynäkili doýundan soň ýene galypdyr, ýene ýyzyny ýiberdir. Summa qala sallallahu aleyhi ve sellem izhabi bima baqiya ila zayfikum. Mun ýene mihmanlaryňyza akydyn diýipdir.
Bu şu qalan nahari yine Hazreti Miqdad'ın öyüne eltip näçe günike şol mihmallar barmış şo nahar goýulýarmış. O mihmallar aýdypdyr şu naharın takamy art diye. Yoksa günmegün gyzdyrlan nahar bilen täze bişen nahar hemmämiz bilýäs fark etýär. Gyzdyrlan naharyň takamy etek gaçýar. Täze nahar bilen köne nahar gyzdyrlan fark etýär. Emma bir takam bir nahar takamy artsa artýanmışdyk, takamy kemelmeýänmiş. O mihmallar heyran galýanmış. İş nähilli öňkü nahar ýaly bolýaş dip. O öýesi Hazreti Miqdad radıyallahu anh aýdypdyr. Mından hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'a iyi verdik ve mübarek barmaklarımına devdi. Oşa mübarek barmaklarının bereketi köbün nahar hem siz tökün gidiyen çağınız tökünecek değil ve hem bir fasit harap olacak değil. Siz başı tada şu naharda size de ol aylanıp duracak deyiptir. Ama onlar ozolla Müslümanmış. Neşhedü ennehu Resulullah, neşhedü ennehu Resulullah. Arap millet kıygırışı verttirler. Hak şehadeti veriyat, hak Resulullah'ı, bu kudret, bir keramet, bir mucize deyip, bir neçe gün Medine-i Münevvere'de şu taada bolup, Kur'an-ı Kerim yad tutup, parlarını öğrenip, alımlarını arttırıp, oham yeni Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onların her gaysına savgat verip, oham bunları yollaptır, öz yurtlarına kaşın, o taadaki adamlara imana çağırmadan çüreyim. Bir kıyskaca ders geçireyin yönü, kıyska geçirmeli yere del, iki vakıa hizmetine de yetirecek bulunsam, kıyskarak geçireyin. Yoksa, ey Müslümanlar, ey hakıllı, ılım zamanında yaşayan, bihdaşt ve arafsalık zamanında yaşayan, mümin, Müslüman, hususen cavan dostlar, ılımlı, bihdaşt ve pizişki okuyan doğanlar. Fiqh Hanafi'da ve Peygamberimizin sözlerinde bir kitaplar, bir bablar, bir gurrunlar var. Adı näme? Babul At'ime, Kitabul At'ime. Babul Eşribe, Kitabul Eşribe. Qazalar, yemek ve içmekler edebi. Ey cemaatler, şahak Resulullah bir nahar yemek, qaza yemek, çay su içmek barada. Bir edibler aydıptır, dünya boyunca adamları anıldık dondurup oturacaklar. Şu deslap eli yuvp başlamadan tut, te ahir iyip doyup bolanda elhamdülillah aytma var yanca. Bunun cahidel, inşallah Allah kokladiğinden burun hemmesin üyüşürüp hizmetine de yetirerin. İyemek ve içmek edipleri var arada. Emme bir yiyecek bir kıyskacı uksurun yahtaş etiptir. Biri yankı nahar Peygamberimizin iyiyen naharı var arada. İnsanlar sadece nahar yiyenmişti ki hak Resulullah'ın öğüdüdü. Dünya boyunca da boynalıqlı şu nahar insana yokumli, yan kaydılan nahar, insana enerji, por enerji nahar şu, kudretli nahar şu, insana yokumli, hazmi ve medak ağramsız nahar. İnsan şu naharda yaşap gezip görse, merilecek de değil, medesi de harap olacak değil, keyif edip yaşap görecek. Hak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın köplürçe de qovuriyen naharı da şomiştik. Doğrama çorba, qatıqlı çorba, sadece bir şeye et atılsa ya atılmasa çörek doğrap yankına hari yenmişler. İkilinci vurun Peygamberimiz aydıptır. İza tabakta maraqatan fa akthir ma'aha. Ravahu Muslim. Ey Müslümanlar, ey Türkmen oğullar. Türkmen 30 yıl mınnoğul geçiren yağday haşi. Yani Peygamberimizin buyruğu ve sünnetişi. Peygamberimiz aydıptır. Soğuk nahar pişirinizde artık maşrak pişirin, bir eme suğun arttırın deyiptir. Ya hemsayelere iyi verir yali, ya mihman gelse bereketli olur yali. Günne başarmayan heftede et. Heftede olmaya ayda. Kade de olsa öyün bereketli olur. Soğuk nahara artık maşrak pişir, öydeki qav düşündür, artık maşrak pişir. O bu zamanın adamlar sen iyi verenin minin nahardan qalanını şayet iymeyen olsun. Tezesinden iyi ver. Görüyen naharken senden qalacak, ya ozul bir miqdar kenarda koy, arastaca olup dursun. Hem şu miqdardan, şu çorba ya soğuk nahar pişirinden hem sayırlara iyi vermek, hem sadakan olur, hem mehabbet artmağa sebep olur, hem Peygamberin sünnetini bitirdiğin olur. Mahdumul işan qavay. 200 yıl mundan ozul ayda biliptir ha mahdumul işanna.
Şeriat hiç bolly bir täsip gally zamananyň şowky şeytana gelgey. İlinden bir awadanlarda aýdypdyr. Şeriat hiç bolly bir täsip gally adamlaryň arasyna şeriatyny nelen akdypdyr. Ahuny garaşy ýok zamanynda dagy. Fakat täsipde şeriat näme diye, Hudaý peýgamber näme diye manaýdan akda. Zamananyň şowky şeytana gelgey. Şeytan gönüllü dipdir, gışap katvermeli bolly. İýdi näme? Tabagyn kiçeldip taşyn ulaldan bereketi göçüp asmana galgay. Altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly. Qadim mecme bolardy dipdir. Indi tabag kiçeltýäle, öýe mihman ýyly bir gedek öýüne adam girýärligi bellidi. Şähriň içinde bir adamlar var, ýyly bir gedek öýüne adam girýärligi bellidi. Şährimiziň içinde bir ýaşap bilen insanlar var, ýyly bir gedek öýüne mihman girýärligi bellidi. Baktım ulişan näme diye? Tabagyn kiçeldip taşyn ulaldan, he tabagy kiçelip barýana mihman öýüne gelmelilerden. Emma taşyn ulaltýar, jaý ulaltmaly, jaý awadallamaly, daş vurmaly, her ýagdaýdan awadallatmaly. Gözde dip aýtýan türkmençe haşy. Tabagyny kiçeldip taşyn ulaldan bereketi göçüp asmana galgay. Om öýüň bereketi ýokda. Ulu konjay içine girende dartýan niwetili da. Her heleyde şey diye, mihmanne şey diye, öýüň oglaň şowda şey diýipdi. Tabagyn kiçeldip taşyn ulaldan ne bolsa bolamal, daşyn ulaldan ne bolsa bolamal. Be her hal. Tabagyn kiçeldip taşyn ulaldan bereketi göçüp asmana galgay. Hulatan o jirek öýüňe getirip o ýagdaýlar bolmasa da suwuk nahar şireňde döwrüňi paýlamak peýgamberimiziň sünnetidir. Üçlenji ulaqan asl wurrun. Ey musulmanlar, ey cemaatlar, ne kadar israf edilmeyenmiştik. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinin eteğinde. Tavagyň içinde, mecmeň içinde galan nahar üýşürip Peygamberimize iyi verilipdi. O pesperçiliğin gurduğunu buğun etmeyli. Bu, illa galan nahar yemelim men. O gurduğuna onu şayet aydanmın da peydası olmadan onun galsına değil işlerdi. Ama kazanı israf eden akla. Şonu ya sonra öldürü iymeli. Yo fasette bolacak bolsa derrew şonu bir ýaňa iý berilýänmişdik. Şu sadaja urrunlar ha bula. Hamaneş mahal bir kafir adam ya ömrüni bir din urrun eşitmedik adam şu meclise gelse, zamanında da onca urrunlar ki bula, onca urrunda öýüň bereketini açyryp barýar. Ey cemaat, näzire sen onca urrun diýjek. Şu şähriň içinde aşgaldanyňa guýulýan naharlary var. Hamaneş Türkmenin adamlarının içinde aşgaly guýulýan nahary. Şolar aşgaly guýulmany tenzinler, tertipler, garyplere paýlasaň ba, bir garyp aç ýatjak gadaş il günümiziň içinde. Ya hamana da hamanan gurrun. Şon başga ýerlerde garyp ýerlere paýlasaň, ýeriň ýüzünde bir garyp aç ýatjak gada, fat aşgaly dökülýärleri kenarda goýsaň, arastalap goýsaň. Am näjire oglan gurrun bolmaly, näjire awnyk gurrun bolmaly. Hak Resulullah'ın yaşayışını ve büyruğunu ba, gör Peygamberimiz näme diye. İza saqatat luqmatu ahadikum falyumit anhal adha. Ey musulman, Hak Resulullah aýtýaşyny. Siziň biriňiz nahar ýep tuqan luqmasyndan bir zat gaçsa ýere ýa saçaga, şol luqmany ýere gaçsa da bir miqdary tuýy ýa bir zat çöreň uji bir zat gaçdy. Şonu alsın dipdir. Bir de emret ýaşyn Peygamberimiz. Felyumit anhal adha, şu hafa degen yerini ayırsın. Kaşık bilen, kart bilen, barmaň ucu bilen, şonu ayırsın dipdir. Wal ya'kulha, hafasyn ayırandan soňra şonu iýsin dipdir. Wala yad'aha liş-şeytan. Onu koymasın, ona hafa mikrop taşını alıp, sinek taşını alıp da aşgaly üşerýän etmesin dipdir. İýdi. Wal yaslut ahadukum as-sahfa. Nahari polunna tabagyny siyirsin arastalasın nipdir. İtiyen ýaly etmesin nipdir. Näme dip insan ilmi artyp, dünýä awadallygy artanna tabagyň içindäki nahar şudur şuna içi aşgal bolup galmaly, maliýen ýaly etip goýmaly. İtiyen ýaly etip goýmaly. Peygamberimiziň desturi musulmançylyk edebiniň içinde ýok zaçy. Tabak arasta jogap durmaly. Nahar galýadam azadyk kenara ýüşürip goýmaly. Ya ortasına üýşürip goýmaly. Emma senin öwüň arasynda jow bolmaly. Bir bernama, bir merkeň içinde galmaly urruna däl, tertip, terbiýet, nezm edilmeli zat. Çağalardan özümizden kişiçikleri.
İdineme fe innekum la tedrun fi ayyi ta'amin takunul bereke. Ravahu Muslim ve gayru hadisun sahih. Peygamberimiz aytdypdyr. Tabağın iň etejigini ya tuy ya çörek ya yağjaz barmaň men almaýanmy diýipdir. Ey musulmanlar diýipdir. Şo naharyň şaýat iň süýji ýeri şo taada bolsun diýipdir. Peygamberimiz aýtýaşyn. Türkmen nabi gurrun he ora gowtuşun ya elhamdülillah. Häzirde Türkmen elhamdülillah odolun nahara israf etmeyen arasda saklamana Türkmen mäkan millet elhamdülillah. Häzirde bir towar öýleri bilýänsiňiz, köpüýüňiz ya hemmäňiz inşallah şeýle dersiňiz. Naharda hatta toýda tabak çekennede etek tabakda gaza nahar ba bolsa o tabagy üstüne goýanakda. Hay tabak ba bolsa nahar ba bolsa üstüne goýma diýip ta nahary ihtiram goýýar. Tabağın içinde gaza nahar ba bolsa başga tabagy şoň üstüne goýma diýip şol arasala wagt ýaly elwe eledip. Elhamdülillah Türkmen ilimiz maňa daýaw arassa. Peygamberimiziň de buyrugşy görnäme diýe. Ýekijediň aşöýüňde ýa öýüňde peygamberimiziň aýtýany bir etde gör. Ozal etýän bolsaňa baryndan gow. Näme diýe? Ahyrky tuwda bolsa, çörekde bolsa, çorbadan galanna bolsa, ýağjazda bolsa şon kenara sürüp çyk barmagyň ýala, şaýat şo naharyň iň süýji ýeri şo taýy bolsun diýe peygamberimiz aýtýaşyn. Tabağı arasalap iýän adamlar bilýändir. Ahyryn ýalap tujagyny çöplep iýende ahyr adamyň lezzeti keyfi bardyr. He ora gowy bilýänsiňiz, daş ýurtlarda ýa ýakyn ýerlerde hatda azygyp gowdygyp suwsak gidipde bir towar restoranlarda behterin gazaýy 5 tabak, 5 gadan, 5 gaplymy öýüňde goý, öýüňde iýänje pomodar bilen çöreğiňe takam ýetýän nädir? Hiç wagtda. He ora gowy düşünýänsiňiz men näme aýtýanymy? Başka yurtlarda ya misafiratda hewre awadallaba ulu konxon hotellerde şayet size gaza getirilýän bolsun. Ha iş çaýyňyzda ya özüňiz restoranlarda. O gazalardır. Emma şon hay hay iýen hiç sünnet riayet edilen, peýgamberiň buyrugy riayet eden, şoň iyi günün hamany karnyň doýurýan diýeli. Şonu öz ýerine goý. Öz öýüňde öz kertop soňjyň daglaç çörek ben iýäniň oň süýjülüň öz ýerine goý. Hewre gowy bilýänsiň muň 100den birde dädir. Ol konulgan gaplymalar doldurup restoranlarda iýäniň bereket diýip aýdylýanlygy. Hewre sada türkmençe açyk aýdyp ötýän min berin üstünden. Ta açyk bolar ýani inniki öňü weselleri. Hala tahsilkärde bolsun, hala beýleki bolsun, kasep bolsun. Peygambercan aleyhissalatu vesselam'ın açık aydan gurrununi nahillimen basrı aydın. Açık aytmalı olar. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam açık aydan zadını vazifemizdir. Tike dip hizmetini de yetirmek. Yine Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam insani heyvanı mengdeşmekten ayırdı. Nämede? Edep bilen gaza ýymatynda. Sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem adada ma ahsa kitabullah azze ve celle. İne peygamberimiň buýrugy men bir 3 tane fiqh Hanafiden okyp berin. Ve fil hindiyye min al-israf terkul luqmati as-saqita min al-yad bel yarfa'uha. Fiqh Hanafide baýurdyňşy. Elinden nahar saçaga ya tabaga ya kenara gaçsa, şon tekebbürlük edip berip iýmesizlik günahkarçylykdyr diýip aýtdy. Şonu peygamberimiň aýtýany etmeli. Näme etmeli? Afatyny aýyrmaly, iýmeli. İşte vurgurrunma, işten çekmeýän näme etmeli? Göreýli näme vurgurrunma. Ve fil ihtiyar şerh al-muhtar ve min al-israf an ya'kula wasat al-khubz ve yad'u hawashiyah aw ya'kul man tafaqa minhu ve yatruku al-baqi. Çöreğinde hamana şoň ýymşak ýerini bir tohra adam gowurýa, bir tohra adam bereşdirek, gatarak bişen ýerini gowurýa. Öz halanyny iýjek diýip çörekde şoň halanyny kesip aýyryp galanyny goýmak dogry däl. İlla ayyakula minhu gayruhu yetanawalu fala ba'sa. Emma şunu bilýär, şol ýymşak ýerini alsa ya bişen ýerini, gatanrak ýerini alsa, ol dogony ya zinanasy ya adamsy ya enatasy ya başga bir galanyny iýjek, şonu aljak. Şol döküljek däl daşaryk. Şo ýagdaýda işgali ýok. Hamany öýde hanawadaň içinde ahlakda belli bir otaý, ýymşagrak ya bir gatanrak ýerini iýäda, şonu saýlamalylar. Megerinke öýüň içinde döküljek däl, sen ol bişen ýerini, ýymşak ýerini, poruk ýerini iýseňde o peti tarafyny iýjekmişdik türkmençe aýtsak. Bijire bolsa dökülmejek bolsa israf däl, günahkarçylyk däl. Emma sen bir mikdaryny alyp da galany äp beriljek bolsa ol israf bolar. Indi öňkü görüň
işten çekmeye ya gazadan galıptır. Birini iyi versen de yiyecek değil. Ya dövrüngde adam yok iyi verer yani. Men ne etmeli? Dinimizde bükülli ve gümmeryanlar vurun yok. Açık cevabını aydiye fıkıh Hanefi'de. Ve fil bahri râik. Raculun ekelel khubze ma'a ehlihi. Ve ictema'a kusayratuhu. Ve la yeştehi ekleha. فله أن يطعمه الدجاجة والشاة والهرة ولا ينبغي أن يلقيه في الطريق إلا إذا وضع لأجل النمل هكذا فعل بعض السلف كذا في البحر الرائق çörek yiyipsin, gaza yiyipsin, bir miktar kalıptır. İyeyinliysen işten çekmeye, ya lokmadan kaçıptır yeri. İşten çekmeye, ya doyupsun, cayı yok. Hem sayağını da yiyiversen yiyecek değil. Fıkıh Hanefin cevabı şey. Şon tavuk tüyçe, ya it kuşa, ya malını vermeli, ama aşkaldana dökmelerli var diye. Malın yok olsa başka kişinin malına. O yok olsa anırrak. Ama şunu israf edip, ol aşgallel, on aşkaldanıya dökör yer. Ya ol aşgal etmeli zat del, on aşgale gider yer. Mala versen de, heyvana versen de, biz israf bolacak değerler. İnhe Fıkıh Hanefin, ol kon veren cevapları olli. Biz, nahardan galanni, ya qaribe ver, hem sayak ya qarib fakire ver, doğruğun gözde, işleyen yerleri gözde, hulasa arastalap edep bilen, hormat bilenler. O olmasa malara, o olmasa aşkale dökmeler ki elhamdülillah Türkmen ilimiz inşallah tehududi arastadır bu arada. Geleli ikilenci uğruna hadirçek inşallah 15-20 dakika vaktimiz var. İkilenci Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a düşen vakıa. Haçan 61. yaşında. Haçan 9. Hicri kamarıydı. 9. Hicri kamarıydı. 1425 yıl bundan oldu. 1425 yıl bundan oldu. 1425 yıl bundan oldu. Hak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a vakıa oluptur. Şehefte, innike hefte, sonra hefte, 4 heftede üstünde dursan, az, ama heyb vakt yok, bernamamız dövülecek. Men inşallah 20 daqiqanın içinde muhtasar, mufid edip hizmetinize yetirin. Havasını cem, ihlasымен kulak asın. Vefede aleyhi sallallahu aleyhi ve sellem cemaatun min beni Esed fedekhalu el-Medinetel Munevvera ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem calisun fil mescid ma'al ashab. Medine-i Munevvere'nin dövrüğünün bir tayfa varmış, Beni Esed deyip kafirmişler. Öğlerde koyun üstüne, mal üstüne Türkmen çarva milleti vay diye. Öğlerde şu Müslümanlığın yollarını aşağılarda oklayanmışlar. Yürükleri katı milletmiş. İmanlarda yok. İne şılay diyen görürüm, Kur'an-ı Kerim'in tefsirine var görürüm. Oğlum bunlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek huzuruna gelittirler. Kan adam ol. Mescide gelip, Esselamu Aleyk, Ya Resulallah deyip, eyni Müslüman yanık salam vertirler. Müslüman mı yoksa şula? Ya Müslüman ne? Oğlum gelakana salam vertir, oğlum içinde kepli yerlerinin bir gürlep keplep başlattır. Ya Resulallah, ci'naka ve lem tebaat ileyna ba'san. ونحن على ما وراءنا ولم نقاتلك كما قاتلتك العرب فأنزل الله عز وجل Anırdan gelip Peygamberimize salam verip aydiptirler. Ya Resulallah, biz Müslüman deyiptirler. Sen bize adam iyi verdin mi deyiptirler. Resulullah iyi verdi mi şolara adam? Yo iyi verene kadir. Adam iyi vermedin. Biz bilin ölüşmedin. Onu da biz sana Müslüman olup geldik da deyip minnet etiyorlar ha. Gör, biz Müslüman olup geldik. Bizim yurdumuzda da yağınak bir miktar bize mal ver deyiptirler. Allah Teala ayet diyivertir. Teberrüken bir ayet şerife okuyup verin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان
ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. الله تعالى آية ديوته قالت الأعراب آمنا إثم ما ناسن ورتنه قالت الأعراب آمنا ey Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam sen döwrüňi bir tobar goýun üstünden çarwala gelip biz musulman diýip aýdýarlar. Kul lam tu'minu şolara aýt siz imanıňyz ýok diýip aýt şolar anlaýarlar diýipdir. Allah'na Allah bolmayan ha. Allah'na Allah bolmaýar. قالت الأعراب آمنا biz musulmanlyk geldiler. Kul lam tu'minu şolara aýt siz imanıňyz ýok diýip aýt. Walakin qulu aslamna size ýöne gorkup pullançyrym teslim bolduk diýip aýdan diýipdir. Musulman bolduk diýip aýtmaň diýipdir. Walakin qul ýöne teslim bolduk pullançyrym geldik diýip aýdan diýipdir. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْإِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ şolara aýt şu mahallaçyly siziň ýüregiňizde aslan iman ýok diýip aýt şolara diýipdir. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْإِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ siziň kalbyňyzda hiç iman girenak diýip aýt şolara diýipdir. وَإِن تُطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِتْكُم مِّنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا şolara aýt diýipdir. Eger inniden meýlekde iman getirip itaat etip Resulullahyň diýen etseňiz, onu Hudaý size padaş berer, geçen günahlarynız geçer. İnnallaha gafurur rahim. Allah Taala magfiret etýändir, mehribandyr diýip aýt diýipdir. Fakat manasyny aýtyp geçeýin, dersleri saylanyp gitsin inşallah hyzmatynda. Soňraky 2-nji aýat, Sure-i Hujuratyň ahyrky aýalary inşallah öňüňizde de gözleýän bolsaňyz. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. Eger olar sorasalar, biz musulman ki, meger musulman kim diýip sorasalar, Hudaý aýtýar musulmanlar tandaýyn diýe. Musulman Allah'a ýüreginden babary, kabuly we hiç şek bolmaz diýipdir. Hiç şek yok diýipdir. Hiç wagt Allah'a ve Resulullah'a makamda yerwen sarsar musulmanyň galbyndaky iman sarsmaz. Sümme lem yertabu hiç şek etmez diýipdir. Şeýtir jan çykyp gider. Ve cahadu bi amwalihim ve anfusihim fi sabilillah. Hudaýyň buýrugyna maly bilen jany bilen jihad ederler. Nefsleri bilen, düşmanları bilen zakatyny ýerine ýetirerler. Namazyny ýerine ýetirerler. Hac buýrugy bolsa ýerine ýetirer. Kynçylyklar tahammül ederler. Gerek bolsa kafir düşman bilen uruşmaly bolarlar. Ulaika humus sadiqun. Şolar adamlar çyn musulman şolar diýip aýtşalar diýipdir. 3-nji aýat. Qul atuallimuna Allaha bidinikum wallahu ya'lamu ma fi's semawati wal ard wallahu bikulli şeyin alim. Şolara aýt diýipdir. Hudaýa zady öwretjek bolýaňyz diýip aýt diýipdir. Hudaýa musulmançylygyňy aýtjak bolýaňyz diýip aýt şolara diýipdir. Hudaý goýuňda ýerdäki zatdy bilýär, siziň galbyňyzdaky zatdy bilýär we hemme zatdy bilýär diýipdir. Kepläp duran adam özüme aýdýan, näme niýet bilen kepläp duranmy çyly bilýär we eşitip durallar näme niýet bilen kulak astyrallarny çyly bilýär. Näme bername bilen oturallarny çyly bilýär. Wallahu bi kulli şeyin alim. Hemme zat bilýän diýipdir Allah Taala. 4-nji inen aýat. Yamunnuna aleyke an aslamu Qul la tamunnu aleyye islamakum balillahu yamunnu aleykum an hadakum lil iman
أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. خدای ایدیه يمنون عليك أن أسلموا. ey Muhammed peygamber, biz Müslüman hep sana minnet ediyorlar deyiptir. Minnet ediyorlar deyiptir. Minnet ediyorlar deyiptir. Huday nâme diye. Belillahu yemunnu aleykum en hadakum lil iman in kuntum sadiqin. Hudaya Muhammed peygambere biz Müslüman ki minnet etmeyin deyiptir. Huday size imanı nimet etip verdi. Kur'an'ı nimet etip verdi. Muhammed peygambere nimet etip verdi. Siz elhamdülillah edin, minnet etmeyin deyiptir. Yemunnun aleyke en eslemu. Biz Müslüman hep sana minnet ediyorlar. Kul la temunnu aleyye islamakum. Müslümançılığınız minnet etmeyin deyip ayet. Belillahu yemunnu aleykum en hadakum lil iman. Huday size nimet verdi. Kur'an'ı, Muhammed peygamberi ve imanı, Müslümançılığı ve Allah'ın tanıman yolunu biz siz elhamdülillah edin. Ey Müslümanlar, ey Türkmen, iştensin, Bukharan edebinne var. Müslüman mısın? Cevabı ne mi? Elhamdülillah Müslümanım. Sondan çürüyüm bizden sonra olsa Müslüman mısın neyilse derre ve ihtiyas. Minnet etmeyincige ihtiyas. Elhamdülillah Müslümanım. Şu Kur'an'ın bile edebi öğretiptirler. Ötürlemizin ruh şart olsun. Acip edebi öğretiptirler. Müslüman mısın? Elhamdülillah Müslümanım. Minnet edemede Allah'a hamd ihtiyas Müslümanlığımda. Allah'a hamd ihtiyas Müslümanlığımda. Allah'a hamd ihtiyas iman yetirelliğimde. Belillahu yemunnu aleykum en hedakum lil iman in kuntum sadiqin. Bir vakt Müslüman bildiğip sınımız bilenine bolsanız elhamdülillah hemmemiz sınımız bilen Müslüman Allah'a hamd deyiptir, minnet etme deyiptir. Ve ahirki aya innallaha ya'lemu gaybes semavati vel ard vallahu basirun bima ta'malun. Huday aydiye kefin kıysası ve cemin aydeyin deyiptir. Yerde öňde bilmeýän zadym bolmaz, ediýän işiňizi we niýetliňizi, päliňizi görüp bilip duranlaryň diýipdir. Ene bir aýat diýinne. Olar gelip näme diýdi? Biz musulman idi, bize pul berdi. Hudaý Taala musulman näki diýip aýyp diýipdir. Näme minnet edýärler diýipdir. La tubtilu sadaqatikum bil manni vel adha. Hatta bir adam zekatyny berýär. Ama minnet ediye, eziyet veriye tarafa. Mesela zekat verdim ki, nemenge tanam daqışmayan diye. Nemenge yardım süvürmeyen diye. Oğlan, amanı şagirdi yaşanğa mendeş. Minnet etse, soğar hiç böyle. Nem etmeli? Zekatın yerine yetiriptir da. O yüzden Hudaya itiye haşini. La tubtilu sadaqatikum bil manni minnet bilin. Nem etmeli? Elhamdülillah, Hudaya bana mal verdi, men yerine yetirdim diyeyim Allah. Bula adam dünyası abat, ahiret abat, gönününü de. Bir mallı adam şey perişte öldü. Bir gönünün mi? Elhamdülillah, Huday bana mal verdi, men ne yerine getirip çıkardım dedi bir gönününü. İnhe bir nem oldu, minnet etmeler oldu da, bir mahal fırsat değil. Yoksa doğru dersin öldü. Şimdi minnet kurduğunun içinde Allah'a Müslümançılığı minnet etip olmuyor da, ve bir de farz buyruklar var, ya bir sadakalar oluyor, ya bir kavluklar oluyor. Huday için edil ya da soğa padaş olsun, kıyamadım olsun deyip, Allah'ın razıçılığı olsun deyip, o minnet etmeliler, tarafa eziyet vermeliler. İnşallah bir gurrun geliyor, bu mahalın cevabına vakit yok. İnşallah teyyar, bütün erheliyle düşünür yani hak cevabın teyyar, yani inşallah bir fırsatta Huday kokladığının evvelin fırsatta kokların öke hefte vade veremek inşallah kokların o dönemi ulu milletimizin derdi. Näme derdi? Eğer bigat yaxşılık etdiye, bigat yaxşılık etdiye hele iyide eziyet beriyadi amden anasına diye baba men sana şu işler ettim hele yaydiye näme minnet ediyen deyip aya şikep doğru mu doğru değil mi? Aya şikep doğru mu doğru değil mi? Eğer zahmetlerine aytiya da halal çörek getirişine aytiya, killasına aytiya, ertinaşma çeli hecrat masataş bir çörek getirişine aytiya, musafire teksiptir, tefriye eksiptir näme. Näme minnet ediyen diye. Denanası aya şuurun doğru mu? İnşallah bir fırsatda köklerin ve malımına vakit yok. Öz gurrunumuza geleyliğin. İman gurruna Allah'a minnet etip olmayan boldu. Ey cemaatla, ey Müslümanlar,
İman nänin içinde bolýan zatmışdyk. Peygamberimizin ýanyna gelip ýoksa biz musulman diýipdirler. Hudaý Taala musulman näme diýdi? İçinde bolanda näme bolýar? İçinde bolanda belli zatda. Bir adam bir kişi yumruk ýal daşdan doldurup arkasına öýüne gelse, halk şoň daşdygyny bilermi jemaatla? Daşdygyny bilermi? Bilmez. Bir towar kartop soğan getirýän kam, miwe getirýän bolmaly bir oglan şoňa diýer. Emma öýüne götürip kiten tilkse näme kisen içinde? Tagır daş kaçar. Bir adam bir keyfi olsa, keyfin içi kağızdan nolu olsa, öyle pul salınyan keyif olsa. Halk näme mi kadir şoň içinde? Pul var mı kadir? Emma aşgal kağızdan nolu. Bar tükennin radalacak bolsa keyfini açsa içindäki bilen radalyp bilermi? Başarmaz. Hop, adamın daşı bir keyif yanak, bir keyse yanakşı. Bir gün ruh çıkıyor bilin içimizden. Yani adam näme bolýar? Ölýär, aýrylýar. Şonny belli bolýar içinde kiysen içinde daş varmışdykmy, miwe varmışdykmy? Şonny belli bolýar gursakda iman varmışdykmy, kafirlik varmışdykmy? Şonny belli bolýar bala adam ýalandan etmişdikmi, ýatsını bilen Allah'a imanı varmışdykmy? Şonny belli bolýar adamyň içindäki altyn kümüşmüşdikmi, loqur palçykmyşdykmy? Şonny belli bolýar adamyň içindäki ruhy asmany ölünne çykyp barýaka, atyrly arasy adammışdykmy, bir habis adammışdykmy, past adammışdykmy, kafir nejis adammışdykmy? Häzir hemme kişiň daşynyň galafy bar. Daşı bestebendi şodi hemmemiz musulman kafir. Bir musulman ma şayet daşynyň öründe gelşiksiz bolsun. Bir ors hele erkek şayet awadan bolsun. Ama içi teleke. İçi şodur nejis hafa kafir da. Sadece misal edin. Şunlar bir tür adamlar ya heleyden ya erkekten. Ovadan gelşikli ahlakı yoktur. Zindigi eder yerlerdir. Yaşar yerlerdir. Kılık diyen rahat yoktur. Taşında da gelşikli ovadan. Yalan vururlarmışlar. İçi batını habis, içi hafa. Peydası var mı şun? Yaşap bir adam biliyor onların yaşap be. Yaktın demenip o yaşap gününü ot bilen geçirip tupakir. Yanıp geçirip var ya. Ya eri ya heleydi. Bir toğra adamları vardır, taşından gelişiği yoktur. Hazreti Necaşi yali, Hazreti Bilal yali. İlunumdun içinde de, kan Türkmenin içinde de. Taşından bir ovadan adam de, emma hoş ahlak adam, nurani adam, zindigi etmeli adam, çeyren anadan, çeyerki adamdan. Yine iman ne şöcürek. İman adamın içinde olyan zat. Allah bilen insanın arasında bolyan yağdaylar. Allah Teala ya şeyşinizi nuru imandan dolu etsin. Hudaý Kursanı nuru imandan dolu etsin. Hak musulmançılıktan dolu etsin. Hudaý Teala hemmemizi, içerilerimizi, iyilunimiz, belki bütün musulmanları rahmetine, mağfiretine, islahine salsın. Allah Teala hemmemizi iman baylık bilen bir vefa nefberme nesip etsin. Hudaý Teala canınıza malınıza bereket versin. Göreceğiniz qowluk bolsun. Kızgın havalarda üyüşüp otis, ola qon saadettir onunla da. Yani 3-4 hefteden şayet 3 hefteden giyeceli savuyup başlasın inşallah. Gayrat edin, nimettir, berekettir, belki keramattır, belki saadettir. Cennetin guşesidir. Dünya boyunca görüp eştiliyem şitüysle oturmur. Derleşip otuyuz. Saat 11 giyeceksin yar olup var ya. Teheccüd namazı okuymalı vakt olup var ya yine 1-2 saatten. Gelip jovanlayıp, yaşlı deyip giyeceksin içinde 3 tabağa hayat doğuluşup şeytip oturuşmalı. Bula bir dinin bir gününmek kerameti Hak Teala sizleri birileri nesip ediptir. Fakat gözlerini yaş aktırıp elhamdülillah demeli. Aydın her gaysi demeli. Elhamdülillah. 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 Elhamdülillah adada halqi. Nefere var alhamd kul huvallah okuyun ötüllümdün ruhunu şad edeyli. Bir nurullah zannifte oğlanmadı. Atıbe helka ovasından arasta edepli qowlary Allah bilmeli. Yani zahir gaziye bilen imanli, namazlı, edepli oğlanını şehit bolup dünyadan geçti benni işlep tuqa üstüne ot düşüp şoňa da ihlas bilen dua edeylin. Hudaý şoň ruhunu şad etsin. O adamların ruhunun içinde koysun inşallah. Okuyuverim. Abdurrahman Qari Kurt'ten Pakka ilahi amin. Yani Nurullah Cana beyleki merhumlara hemmesine dua et. Marizimiz da var. Dua da olayıptırlar. Kan toyla olaya. Bereketli mübarek olsun deyip. Havlukman dua da var kayışan. İlahi amin. İlahi amin. Amin can Hudaý. Amin. İlun vatanımıza dua ediyor. İman emniyet yürüyüp dursun can Hudaý.
hücre mescitlemede yürüyüp dursun. Öylerde bereket, mehabbet yürüyüp dursun. Allah hiç gaytimin namardadar etmedi. Tamam ahuncallığın meclisine Huday bereket versin. Şeriat yürüsün. Tesip yok bolsun. Amin can Huday. Amin ya ilahel alemin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya mucib. Amin ya Allah. Amin ya mucib. Amin ya qadir. Amin ya muqtadir. Amin ya vasi'u ya Allah. Ya ilahel alemin. Ya erhamer rahimin. Ya mucibed da'avat. Birahmetke ya erhamer rahimin. Barakallah hemmâne.